Aman desin oynap durup aynalayınlar. Atamız at üstüne düşpey jüre bersin. Bugünkü tuğgan günüňiz kutlu bolsun ata, den saglygyňyz mykty bolsun. Hudaý kalasa şaňyraklarynızdan şatlyk, baslaryňyzdan bakyt, dastarkanlaryňyzdan bereke, ömürleriňizden bereke ketmesin. Her bir atkan taňdaryňyz şatlyk we kowunçga tolu bolsun. Sünnat aga keňiz endi munusy Börtülek awuldyk okurugy Kökbar töreşiler kawumdaşlygynyň töregasy Şalfy Japay Kökbarda toluk jogapkerçilik aga meni Sünnat agamyz meni Kazaktyň Kökbaryna hyzmet edүүден şaşamaňyz. Assalamu aleykum hurmatly konaklar. Munda Kanybek ata 80 başyňyz mereytoýuňyz Hudaýa kutly bolsun. Osunda toy barlygyňyz ýaşy bolsun. Hurmatly çabandozlar. Hudaý kalasam Kökbarda amaýsam oýnap güýş hawalaýt. Munda Kökbaryň ýerlijesini arçakda alyp bar. Çanjakta jok alıp, tolk artqa alıp bulat. Halit Mirzanyň Palwan Gaskatly tulfary menen Büyük Sultan Şabandoz dostları hazırki keremetli salındı. Tadı tömengi barege Sabit agamyzyň raketa atly tulfary menen oso ömürden tuğmasyn Nurgol Şabandoz dostları Daniyar Şabandoz muna äkesiniň aty menen taslap oturgan Safaraly Haja atamyzyň aty menen balası Daniyar Şabandoz dostları jogargy barege.